Salam aleýkum! Men bukvalno korotko. Hormatly eneler, ajy bolsaýam, men sizleri hakykat bilen ýüzleşdirjek. Çok sevindin mi? Çok sevindin sen. Oğlum. Cemile. Cemile. Ýetim beçäni oýunjak bilen, şokolad bilen aldala bileseň. Şitaýte bu beçä dünýäni podarka etdiler. I bu beçe iskrenni begenip oturan i gülüp oturan. Dogrymy meniň aýdanym? Dogry. Dawayte men sizlere başga bitte video görkezemen. Gelin kızım gelin gelin. Haydi. Öyle spasibo veren güzel. Ağlama kızım ağlama ya. Canım Ağlama. benim, Canım benim. Bir bugün sizin doğulan gününüz ya kızım benim. Gelin ben sizinle gittim bıçaklı ben enenizin adına. Yine oh oh oh. Yılamam. Size eneniz beğendirmek için verdi. Hoş mu? Hoş. Yılamam. Tamam. Ağlama kızım ağlama ya. Eneniz Indi meniň aýtjagym, hormatly eneler, sizler kimi goýberseňizlerem, kanaka aýy, kanaka podarka, kanaka şokolad goýberseňizlerem, sizleriň ýeriňizi tutup biljek zat ýok. I şuny ýadyňyzdan çykarmaňlar, şu gün şo beçeleriň sizlere ihtiýajy bar, hormatly eneler.